Assalamu alaikum, mehman tomaşaçylar, ediz vatandaşlar. Mawy aýlyň möňünde uluganda owazy siziň ähliňizi hoş gördük. Garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletimizde Türkmen halkynyň milli lider biziň baş halifamyz Gahrman arkadagymyzyň saýasynda, arkadagly Gahrman serdarymyzyň saýasynda bagtyar halkymyzyň her bir güni bagtly durmuşy, bagtyar günlere geçenýär. Ähliňimiziň göreklerimizde bolsa, watanymyzyň ösüşlerine bolan ýurdumyzyň şeýle avadançylygynyň şanyna, halkymyzyň şeýle rowaşly menzilleriniň şanyna bolsa, iň süýji arzuwlar hemme dörüjülük işgärlerini biz ýaşlar joşdurýar. Sözümizin başynda bolsa, biz ýaşlara şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap ýaýlyma bermäge, ähli mümkinçilikleri, giň mümkinçilikleri döretip berýän biziň baş halifamyz Gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň elmydama rowana ýollarda rowaşlyklary besenmegini tüýsürekden arzu edýäs. Mehmanlar, ine bugün hem ulgamda owazyň täze sany hepden ýekşenbe güni, diýmek bugün biziň sahnamyzda bir-birinden ezberle sadan niýetler bilen biziň ýene bir estrada ýyldymyz bizde mehmançylykda. Ýagny biziň gepleşigimizde bugün siz üçin iň ajaýyp aýdym sadary, özüniň taýýarlap gelen aýdymlary bilen çykyş etjek mehmanymyz, estrada ýyldymyz Mekan Çarıglyýew. Mekan bugün ulgamda owazy biziň gepleşigimizde biziň sahnamyzda we sadan niýetler bilen mehman bolýaňyz. Hoş gördük diýäs, eýem ikinji gezek biziň gepleşigimizde gatnaşýaňyz. Sağ olun, hoş geldi. Bizi gepleşigine çağıraňyz üçin. Bilişimiz ýaly Mekan. Türkmen halkynyň milli lider biziň baş halifamyz Gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman serdarymyzyň saýasynda biz ýaşlara öz ukuyup başarnamyzy açyp görkezmäge, öz eserlerimiz bilen halkymyzyň öňünde tele ýaýlym arkaly çykyş etmäge giň mümkinçilikler, ýagny ähli mümkinçilikler döretip berilýär. Bu bolsa elbetde dörüjülük işgärlerine, aýdymçylara, sadanlara, aktyor bolsun, sahna ustady bolsun, suratkeş bolsun, tapawdy ýok. Her bir dörüjülük işgäriniň ýürekleri arzuwdan doly, aýdymdan doly, sadan doly, joşgundan doly, dogry dämi? Elbetde hoş geldi. Menen pursatdan peýdalanyp halkymyzyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyza sag bolsun aýdýan, janlar sag, ömürler uzak tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun Mekan. Ine şeýle bagtly ýurtda, şeýle asuda diýarda, dünýä iňmegiň özem, zähmet çekmegiň özem, ýurdun wasp etmegiň özem bizi bagtyň iň bir arzuly keşfi bilen diýdarlaşdyrýar. Biz halkymyzyň milli lider Gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman serdarymyzyň saýasynda özümizi bir bagtyň atdaşlary hasaplaýas. Indi gepleşigimizde bugün Mekan ulgamda owaza bize tomaşa edýän mehman Türkmen owazynyň müştaklary, aýdym sadyň jan köýerleri, ulgamda owazynyň müştaklary gepleşigimiziň mehmany, ýagny sizden bir nähili aýdymlara garaşmaly. Bugün gepleşigimizde bir nähili aýdymlar bilen geldiňiz, nähili taýýarlyk bilen geldiňiz. Şu wagtda bir gysgaçyk bellä geçseňiz soňra näme? Gysgaçyk sowallarymyz bolar gepleşigimizi bir saatlyk şowhuny bilen Türkmene mahsus şahannalyk bilen dowam ederiz. Halipalaň ýürege singen aýdymlary, döreden aýdymlanmady, bu sadanna toparym bilen ýörüýte taýynlap gepleşigine geldik. Aýdymlaryň arasynda häzir ýerine ýetirjek bir gowy aýdymlanmaz bar diýdiňiz, tomaşaçylarymyz, ýagny biz hem ulu höwes bilen diňläris. Mekan şu kämil aýdymlar diýenne, ýani biziň Türkmen aýdym sahynyň äger Usat halipalarymyz bar. Kämil aýdymlar diýene nähili aýdymlar gözüňize gelýär? Kämil aýdymlar hemişe de adamyň ýüreginde ýaşaýar. 7 ýaşdan 70 ýaşa çenli adamlar şu aýdymy özü aýdymçy bilen bileje gaýtalap aýdyp bilýärler. Şu aýdym toýda bolsun ýa ýolda bar ýa kada bolsa şu aýdym istenlik ýerde ýanglansa, şu mana kalby, ýüregi şu aýdymyň sözleri bilen utgaşyp bile gaýtalaýar. Ýatdan bilýärler. Ýatdan bilýärler şol aýdymy. Gelin onda gepleşigimizde bir pes aýrak kämil aýdymlary bilen başlaýalyň. Soňra da sowal bilen ýene de bir täzelikler bilen aýdymlar bilen dowam ederiz. Başysyna.
Merhbalar, biz gepleşigimize dowam edýär. Bizden daşlaşmaň gepleşigimiziň myhmany estrada ýyldymyz. Mekan Şahrylyýowyň ýerine ýetirmegine aýdymlar ýaňanýa dinländiň jalyň, lezzet alyň, ulganda owaza, ulganda galyň. Idi dovam ağamda sen, madama el madama. Geriyatlamda melken molyan, bu cana, şirin cana. Giyin kucağın baydıraydım mukama, derde derman, obağından ganayın. Oynap geden, depelemden iğneyin. Idi dovam ağamda sen, madama el madama. Geriyatlamda milkim bolyan bu cana, şirin cana. Giyin kucağın baydıraydım mukama, mukama. Derde derman ovağından kanayın. Oynap gidin depelemden ineyin. Giyin kucağın baydıraydım mukama, mukama. Derde derman ovağından kanayın. Oynap gidin depelemden ineyin. Perdendin men boy yetirdim boynunda sen boynunda. Oğlan deyin götürdün sen boynunda boynunda. Çağacıklın çadı korun oynunla oynunla. Ödüm garip körpelime döneyim. Şolar bilen alim işten ineyim. Çağacıklım şadı korun oynunla oynunla. Ödüm garip çağalıma döneyim. Şolar bilen alim işten ineyim. Yıllarım var toprağımda, pelinde sen pelinde. Yağlarım var bağlarımda, gülümde sen gülümde. Zat balarımı doğduk dipendininle, dininle. Seni yine ölüm şafayayım. Oynap gidin dipinim dineyim. Zat balarımı doğduk dipendininle, dininle. Öldüm yine seni çağatayayım. Derde derman ovağından kanayım. Oynap gidin dipelimden ineyim. Oynap gidin
dipilimden inen. Mekan yerine yetirip beren aydymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Sag bolun, hoş geldin. Bilen näme gepleşigimizi ýöne de gyýyt gazyk sowaller bilen dowam edýäs. Mekan şu aydymsaz älemine haýsy akma ýykdyr edýäňiz. Hem aydımlarım dinleýär, halipalan aydımlarını hem dinleýär. Döwre wa aydımlarım täzen işläp halkymyza getirýär. Halkymyza getirýän öz muşdoklaryny getirýän aydymlaryňyz bar da. Awa. Ýani gepleşigimizi ýerine ýetirjek aydymlaryňyz. Awa. Şu aydymlary saýlanyňyzda kim bilen maslahatlaşýaňyz? İlk ölene aydımları oturup pikirlenýän özüm. Elbetde öz döredýän aydymlaryňyza şahyryňyz, öz kompozitoryňyz bilen öz ýazgy edýän studiýadaky kärdeşliňiz bilen maslahatlaşýaňyz ýönüne halipaladan alan bir gowy ýanky ýerine ýetirişiň ýaly gowy aydymlar bar da. Şolary kim bilen saýlaýaňyz? Öz sadanlar toparym bilen gal bersede. Keň bilen maslahatlaşdym özüm bilýän. Demek maslahatly bitişlendon Awa. gyýyska bolmaz diýilýär. Awa. Ine gyýyskaça kemem düşnükle aýdaňy aydym üçin iň gerekli zat, wajyp zat näme? O sora berdim, hoş geldin. Aydym üçin wajyp zatlaryň biri ilki bilen zähmet gerek. Elbetde. Zähmet çekmeli. Sunugat Awa. zähmet söýýär diýip eşitdim öňün bir halipalardan. Awa. 99 götürüm zähmet, bir götürüm zekini ýalar. Elbetde. Şolar ýalyp halipalan özüm aýdyp geçýär. Awa. Şoň üçin men her şeýle jogap berýän. Zähmet gerek, talapkärçilik gerek. Iň esasy ýiti zekini gerek. Hem öz muşdoklarynyň, dinleýijileriniň isleglerini kanagatlandyryp durmak olam iň wajyp zatlaryň biri. Elbetde öz muşdoklaryň toý bayramlarymyzda ýa şunun ýaly bir telegep beşiklerimizde bir aydym sazaram haş edýändirler. Olaryň gowy söýen aydymlaryny ýerine ýetirip bermeli bolýar mekan, dogry dämi? Man, toýda aýdyp duranda ýa köpçülik şäherlerde aýdanda da plan aydymyň bar, şonu aýdyp beräý diýilende ýokman şoň ýüreginden turup aýtmalylar. Şol aýdymy aýdyp bermeli. Dinleýijiden bir daha sorasym gelýär. Dinleýijiň sanynyň tapagy barmy? Sahnada aydym ýerine ýetirenme belki 5 dinleýiji bolup biler ýa-da 500 dinleýiji bolup biler. Mysal üçin aydym ýerine ýetirmeňe sen täsir barmy şoň? Täsir ýok. Ol biri bolsun ýöne şol dinleýijiň ýüregine barýan ýol tapmaly. Awa. Dinleýijiň az bolsun, ýöne hakyky dinleýijiň bolsun. Hakyky dinleýijiler kimler? Täze döreden aydymlaryny ilkinji dinleýän, gazygyny bilen size muşdokluk edip jany kirýärlik edýän kimler? Elbetde enatam, maşgalam, dogannam, ilki bilen dostýarlam, işleşýän oglanam, sadanyny toparlam. Ondan soň bolsa halkymyza ul umyt bilen şol aydymlary ýetirýärse. Üstünlük hemraňyz bolsun, maksatlaryňyz murat tapsyn, mekan. Eliňi gepleşigmeden badynam gowşatmalyň. Bir aydym sazlary bilen ajaýyp bir ýerine ýetirjek gepleşigme taýýarlap kiren gowy aydymlaryňyz bilen gepleşigmede dowam ederiň. Ulu bilen. Ona sahnamy size garaşýar. Kerdiminde gülüp ağlar kendininde bu durmuşta girdiğinde çek yüküm dağım olsa borar seni ağım bolsa bu durmuşta girdiğinde çek yüküm dağım olsa yenler gider ağım bolsa. Yaşayış bu ömrüm Sısımı basmasın doğunum Eğer incap kalsa gönlüm yaşımdan akan malsa borar seni ağam bolsa Eğer incap kalsa gönlüm yaşımdan akan malsa yüzüm bilir ağam bolsa
Sağadın olan ketine bir şehrin aman bolsa arın alır ağın bolsa Sağadın olan ketine bir şehrin aman bolsa arın alır ağın bolsa Barğanana bileceğindir Bilip bolmaz geleceğindir Arkan ancak gerçeğindir Düşmandaşın kavan bolsa arın alır ağın bolsa Arkan ancak gerçeğindir Düşmandaşın kavan bolsa korar seni ağın bolsa Dostum yanım ikisine Sağadın olan kesine bir şehrin aman bolsa arın alır ağın bolsa Sağadın olan kesine bir şehrin aman bolsa arın alır ağın bolsa Mekan yerine yetirip beren aydımlarınız üçün köp sağ bolsun aýdýas. Sağ olun, hoş geldin. Sunugat ýoluna ene hasam bir öňe gitmäge, sunugat ýoluňyzy alyp gitmäge size hasam uly anam ýardym edýärmi ýa ruhy gollaw şulan haýsy size öz täsirini ýetirýär. Anammy ýa ruhy gollaw? Şöyle awa düşündüm. Ruh gollaw hökman gerekli atdan biri. Ýöne ondan hem has wajyp atdan biri özüňe bolan anamyň. Özüňe anamyň bolsa islenlik maksadyna ýetip bolýar. Ine sahna ilkinji çykan pursatdaňyzda mekan we häzirki çykan pursatdaňyzda gödüňize getirin ara tapawdy. Bir näkili duýgular başdan geçýär. Sahna ilkinji çykan güllüňiz bilen häzirki wagtda sahna gadam masaňyzda näkili duýgular, näkili tapawdandyrýaňyz şunu? Dinleyijiler sana näçe anan başladykça gaýtam tersine hasam jogapkärli bolýar. Dinleyijilerin bize bilirýän anamyny ödemek üçin ähli zehinimizi, ähli zähmetimizi siňdirip şoň üstüne işleýär. Demek öz muştaklaňyzyň, öz dinleyijileriniň hasam kalybynyň törüni ornalar ýaly, ýene özüňizi täze muştak kazanmak maksady bilen Türkmen aýdym saatsyny öz goşandygyny goşmak maksady bilen hasam jogapkärçiligiňi dartýar. Elbetde başardığımızdan dinleyicilerimize täze aýdymlar hödürläp durýar. Mekan, şu arzu edip maksat tutunup täze bir jogapkärli işe başlaňyzda haýsy günler hasam bir şowruglar diýip pikir edýäňiz? Öz durmuşyňyzda syna görensiňiz belki. Men hiç ile gün saýlamak. Bir işe maksat tutunýan şol işi hökman şol pikirlenen maksatyňdan başlasaň gowumka diýen. Şo pursatdan. Gün şo pursatda işe girişesim gelýär. Türkmen halkymyzda bir aýdylýan sözler bar da bugünkü işiň ertä goýma diýilýär. Elbetde dogry belýär. Başlamak mekan iň esasat. Esasat ädim etmek. Bira başlasaň iýdem şoguna bolup gidiber. Mekan gelin onna gepleşiň bilen bir siziň ýerine ýetirmeňizde ýene de bir aýdym sadar bilen dowam ederiň. Ulug wesren. Ona sahnamyz size garaşýar. Mehwalar bezen daşaşmaň, uluganda owaza, uluganda galyň. Bir ayrılık üçün
seni sevmedim. Hani ol gözlerim, onu görmedim. Bulaşık yanlarda, yatlap her yerde. Düşünsene dünya, vefası geçerim. Bulaşık yanlarda, yatlap her yerde. Düşünsene dünya, vefası geçerim. Ne yara kalım var, ne de soran var. Ne yara kalım var, ne de soran var. Geçer Allah'ım, geçer bu dünya. Yine de sevmene varsa var yar ben. Geçer Allah'ım, geçer bu dünya. Yine de sevmene varsa var yar ben. Senden ayrı kaldım, sensiz yaşadım. Ne ene atam var, ne de kardeşim. Kaçan görerim men güler yüzümü. Ayrılık derdine sallardın beni. Kaçan görerim sallardın beni. Ne yara kalım var, ne de soran var. Ne yara kalım var, ne de soran var. Geçer Allah'ım, geçer bu dünya. Yine de sevmene varsa var yar ben. Geçer Allah'ım, geçer bu dünya. Yine de sevmene varsa var yar ben. Yine de sevmene varsa var yar ben. Yine de sevmene varsa var yar ben. Kurban ölüm gezen yerlem, madam seni yada salsam. Bugün olsa kara gözlüm, beni öşmüp oda koyar. Kurban ölüm gezen yerlem, madam seni yada salsam. Bugün olsa kara gözlüm, beni öşmüp oda koyar. Tar gizlemedi almanar. Men bir misli kömekler, men garibi oda koyar. Şişelenip taşın tar gizlemedi almanar. Men bir misli kömekler, men garibi oda koyar.
gülüm bağrıma tap, ağlayanın seni yatla. Bugün malza meni taşlap, kara bağrım kana dolyarı. Menin gülüm bağrıma tap, ağlayanın seni yatla. Bugün malza meni taşlap, kara bağrım kana dolyarı. Taşımda gizlemadir almanari, men bir misli kömekari, men garibi o da koyari. Seçilinip taşımda gizlemadir almanari, men bir misli kömekari, men garibi o da koyari. Taşımdan gülemadır almanar, men bir mislin kuvvetleri, men garibi o da koyarı. Seçilinip taşımdan gülemadır almanar, men bir mislin kuvvetleri, men garibi o da koyarı. Yürü ağla, şette duruyor, kara bağrım kana doyar. Hey, hey, hey. Yürü ağla, şette duruyor, kara bağrım kana doyar. Mekan yerine yetirip beren bir-birinin ziyada aydımlarınız üçün köp sağ olsun aydiyaz. Yine de gov aydımlara garaşyaz. Häzir gepleşigimin dowamyna halkymyz dep desturlara, urup adatlara, edim gılımlara bay halkymyz var mekan. Size yüzlenmek isteyen sowarymyzdan bir şeydirek, halkymyz nämäni ähli işin feresi hasaplapdyr. Hoş geldi Agdybirlik döwletli hazina öý ojagy deňeýän halkymyz bar. Şeýle Agdybyr parahat durmuşam, gahryman arkadagly gahryman serdarymyz bize peşkeş berdi. Türkmen halkynyň milli liderimiziň baş halypamyz, gahryman arkadagymyzyň kämil paýhasyndan syzyryp çykan ajaýyp eserleriniň her birine bize Agdybirlik hakynda nuska derlik uly mektep bar, uly görülde bar. Bu bolsa biz dörüjülük işgärlerine hasam ilham bilen hasam ana Agdybirlikde şuň ýaly gepleşikler ýazmaga, Agdybirlikde ähli dost ýarlamyz bilen, başga agdalarymyz bilen bagtyar durmuşda ýaşamaga mektep ýol ýöreligi bolup durýar. Elbetde şoň üçinem gahryman arkadagy gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň elmidama rowaj bolmagyny arzu edýän. Köp sag olun, mekan arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Geliňini gepleşigimizden bir şeýle arzuwlardan soňra joşgyna aýdymlar bilen dowam ederi. Elbetde. Buna saklamy size garaşýar.
Ey bu peri peri şu peri peri kimin dilberi Yarı var mı zarı var mı kömrünü belki Ödü Mecnun men bolsa oleydi Bu peri peri şu peri peri kimin dilberi Yarı var mı zarı var mı kömrünü belki Ödü Mecnun men bolsa oleydi Men sana aydayın gülül yarım Sana gövün bersem onu yaraglar Men sana aydayın gülül yarım Sana gövün bersem onu yaraglar Alıpsın savrumu yoktur kararım Alıpsın savrumu yoktur kararım Sana gövün bersem onu yaraglar Sana gövün bersem onu yaraglar Aşk eşreti bilen dilim bağladım Hasret oldu bilen bağrım dağladım Aşk eşreti bilen dilim bağladım Hasret oldu bilen bağrım dağladım 7 yılap yolu kara bağladım 7 yılap yolu kara bağladım Sana gövün bersem onu yararlar Sana gövün bersem onu yararlar Aşığım ödedir Canım alın şu rakibim tüdüdür Benim yarım şabbasın kıyıdır Sana gövün bersem onu yarar Benim yarım şabbasın kıyıdır Sana gövün bersem onu yararlar Sana gövün bersem onu yararlar Sana gövün bersem onu yararlar Yere yere Şabatın kıyıdır Sana gövün bersem onu yararlar Benim yarım şabatın kıyıdır Sana gövün bersem onu yararlar Sana gövün bersem onu yararlar Sana gövün bersem onu yararlar Mekan yerine yetirip beren aydınmağınız üçün köp sağ olsun aydiyaz. Sağ ol, hoş geldin. Bizini gepleşigimiz ýene de gysga açyk sowaller bilen özüm jemleýiçi sowaller bilen dowam edýäs. Aydymsaz insan durmuşyna, adam durmuşyna nähili ornu eýleýär. Her bir zadyna ornu bar, dogry dämi? Indi sizin pikiriňizçe insan durmuşyna aydymsaz nähili ornu eýleýär? Hoş geldin. Aydymy men hiç açan ýöneköy bir döredlen eserden ibaret diýip gasaplamadım. Sebäbi biziň dünýämiziň barlygynyň özü bir beýik bir aýdym. Şu nazar bilen seredeninde ol biziň durmuşymyzyň ähli ýerine ören wajyp orun tutýar. Garap aýdymsa insan durmuşynyň bedegi. Ine men berjek jogabym şoň bilen ibaret. Elime dama synyp ýoluny aydym bolup ýaşaň, saz bolup ýaşaň, döredip ýaşaň mekan. Sağ olun. Hemme mihmanymyza berýärsinlik sowalymyzy. Yani her mihman öz pikirini paylaşýar. Sowal bir bolup biler.
Ýöne her mihmanyň özüniň şu sowala bolan özüniň ýüregine, kalabyna öz pikiri aýratyn bolýar. Wagt. Wagt näme siz üçin? Wagt adamyň durmuşynda iň wajyp atlaňa biri. Elbetde. Şoň üçin hem öz wagtyny halkymyz üçin peýdary işlere, dogry işlere sarp etmeli. Dogry öyle demem mekan. Elmi dama dürüjlük üstünlüklerini ardy ödýär. Gepleşigimizde de ine bize berilen wagt hem ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gatnaşyp ine ezberelli saada negitleri bilen bize tomaşa edýän mehriban iýleşmemiz üçin ençe aýdym saadary ýerine ýetirdiňiz. Köp sag bolsun aýdýas. Türkmen halkynyň milli lideri bilen baş halifamyz, gahrman arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda ýurdumyzyň toý bayramlaryna, tele ýaýlymlarda mahmal owazyňyz erimdama berentden ýanglansyn. Köp sag bolun mekan. Sag bolun, hoş geldi. Gepleşik gaty-gydykly geçdi. Pursatdan peýdalanyp bize hemme mümkinçilikleri öğretip berýän halkymyzyň milli lideri, biziň baş halifamyz, gahrman arkadağymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, janlar sag, ömürler uzak tutýan tutumly işler elmidama rowaç bolsun. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şeýle asuda watanyna bagtly diýarda diňe aýdym sagyň sesi berent ýanglansyn. Gepleşigimiziň ahyrlyjy pursatlaryna joşgunly aýdymlar bilen jemläli mekan. Başysyna. Seni canımdan söyüpdüm, kollabanım terk edip gidiverecek mi gama gark edip. Ya yalan söydüm, ay söylerim, kollabanım terk edip koydun gittin gama gark edip. Kıynam olsa bir jagara, gül keşfinden kanayın, mavi gülüm sana döneyim. Ya dillerde bağıtlımın, kinelimin, dilverim, tirdiler mi bağdan güllerim. Başta eğmen görüp berip dur gül yüzüne dideler, yaktılar canım köydürdüler. Dünyadın ki hakkım yoktur inni kolayma parmağına, hakkım yoktur kol değirmene. Ağlamasın içi kursa, sıynağına dil gelme. Kıynama derdi dermanım bulmaz. Bağlaşığın bilgin yarım, senden özgen ki olmaz. Ben düşünyen geçmiş dolanmaz. Men düşünýän geçmiş dolanmaz. Inni sen men kiderini, men kiderini, men kiderini senem kiden. Inni sen men kiderini, men kiderini. Gittin sen koyup yerin, yanına yar kimlerin, sana dolun dimerin yar. Geçer bu günüm benim, bolursun dilim benim, uzatma inni elim yar.
men o kimsiz bugünüm aytana men etmeli. Gelin o bilim o sen hatrata kalanmam men görmeli demin seni. İnni sen men kiderini men kiderini men kiderini senin fidan. İnni sen men kiderini men kiderini men kiderini önküden. Oylanıp geçiryen gecen yarını aşkın adı görmek geliyor akşama. Demedin söylemedim başka birini, demedin söylemedim başka birini. Özgü kıyılar senin yalden akşama. Çekimde şeperden işlendi basım, saçın topuğumda billerin barlasım. Senin vasfın sözle var şalyar dedim, senin vasfın sözle var şalyar dedim. Sözlemesem bolsun dilim lan akşama. Yattı yanağında tutuşan gözlerim, yüreğimde koydum aşmacaylar. İdi bir şey meli değil yâliler, İdi bir şey meli değil yâliler. Deňeşdirsin senin yâliden akşama. Asman seni ayı bilin anlaşan, bilbil seni bağ bilin şanlaşan. Benim gelsin yar kucağına gelişen, benim gelsin yar kucağına gelişen. Gelir bolsan barışak kollu gel akşama. Özgü kıyılar senin yaleden akşama. Gel akşama, gel akşama. Ada dilim tadını, ben bir şey daha bilbili. Nene onsun söyleyin ben. Senin de kılın gülüm bana yetmese, görmezim kara gözüm ayrılık acıyalım. Güler yüzün gülüp dur, yanakların nar yağlı. Mine seni görüyen ekte öpüp Daşından kavan yarın, kırıdarın ken yani. Oğrin tereyden, menne gönlüm var yani. Ağır daşından kavan yarın, kırıdarın ken yani. Oğrin tereyden, menne gönlüm var yani. Gülnara, gülnara, edidim. Gülnara, Gülnara, edidim Gülnara. Bu yaşlığın mevsimi İkimizden geçerdi, acalatı yanım kırdı.
Bilir bolsaň şu sowda barja zatdan betergil Barine kete duşaysan olamanın betergil Güler yüzün gülüp dur yanakların var yani Mine ziri var yan ekte vefa var yani Akdaşımdan kavan yarın Haridarım kön yani Ogrin ogrin feredyan Nenne gönlüm var yani Daşımdan kavan yarın Haridarım kön yani Ogrin ogrin feredyan Nenne gönlüm var yani Gülnara Gülnara Edidim Gülnara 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 Edidim Gülnara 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 Edidim Gülnara Gülnara nara nara Gülnara nara nara Gülnara Ähwalar ine şonuň bilen ulgamda owadatdy aýdym saada dinjar gepleşmediň bugünkü sany jemleýäs. Biz siziň her biriňizde berk can saglygyny, maşgala wadançylygyny, ýurda awatdygyny tüýsürekden arzuw edýäs. Garaşdad, Baýaky tarap Türkmenistan döwletimizde halkymyzyň milli liderimiziň baş halypamyz, gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda görjeňiz diňe gowluk bolsun ýene-de ýaýlymda görüşýänçäk, ulgamda owada görüşýänçäk. Hoş sag bolun.